Essalawmaleýkum hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow ýurdumyzyň ozaldan gelýän hemem ygtybarly hyzmatdaşy bolan Hytaý Halk Respublikasynyň birnäçe teleýaýlymlarynyň we abraýly metbugat serişdeleriniň wekilleriniň sowallaryna jogap berdi. Milli Liderimiz bilen guralan sowal-jogap söhbetdeşligine Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistandaky Ilçihanasynyň köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň meseleleri boýunça wekili hanym Ýu Sýaoşuan gatnaşdy. Hytaýyň belli teleýaýlymlarynyň hemem köp millionly okyjylary bolan metbugat serişdeleriniň wekilleriniň Türkmenistana bolan ägirt uly gyzyklanmalary milli Liderimiziň ýolbaşçylygynda tutuş dünýä ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýän ýurdumyzyň halkara giňişligindäki abraýynyň barha belende galýandygynyň nobatdaky beýanydyr. Уважаемый господин президент, я пресс-атташе Ю Сяошуан, посольства Китайской Народной Республики в Туркменистане. Через несколько дней вы планируете посетить Китай и принимать участие в церемонии открытия Зимних Олимпийских игр 2022 года в Пекине. Прошу вас дать согласие ответить на вопросы от телевизионных компаний CCTV и CGTN Russian, газеты «Жэньминь Жибао» и информационного агентства «Синьхуа». Ну, прежде всего, позвольте поблагодарить э, руководство э, компании CCTV и CGTN in Russian за инициативу организации этого интервью. Общение с такими авторитетными и уважаемыми средствами массовой информации, имеющими э, многомиллионную аудиторию как в самом Китае, так и далеко за его э, пределами. Безусловно, будет э, способствовать еще большему взаимопониманию между двумя нашими дружественными народами и государствами. А что же касается моего решения принять участие в церемонии открытия зимней Олимпиады в Пекине, то оно продиктовано в первую очередь э, пониманием огромной важности этого события для всей планеты. Исторически это так сложилось, что Олимпийские игры всегда олицетворяли собой мир и дружбу между народами, прекращение э, вражды и войн, единение людей разных э, национальностей, политических убеждений, их приверженность высоким идеалам олимпийского движения призванного содействовать взаимопониманию, открытости и симпатии между народами и государствами. Как президент Туркменистана, страны, исповедующей именно эти принципы своей внутренней и внешней политики, я благодарностью э, принял предложение уважаемого председателя Китайской Народной Республики. Спасибо вам. А, уважаемый господин президент, а каковы ваши ожидания о зимних Олимпийских игр? Я уверен, что они пройдут на высочайшем организационном и спортивном уровне. В атмосфере честной э, борьбы, уважения участников э, друг к другу и при огромном зрительском интересе. Мы внимательно следили за э, подготовкой Китая к Олимпиаде, видели, как много было сделано, какие великолепные объекты были построены, какие инновационные высокотехнологические решения были при этом внедрены и использованы. Ваша страна в очередной раз показала, что способна успешно решать самые масштабные задачи. Убежден, что предстоящая Олимпиада принесет много выдающихся результатов, станет ярким событием в истории мирового спорта, настоящим праздником для миллионов людей в самых разных уголках Земли. Спасибо вам большое. Уважаемый господин президент, позвольте мне задавать следующий вопрос. Китай был одной из первых стран, установивших дипломатические отношения с Туркменистаном в 1992 году, а также поддержавший Туркменистан в проведении политики постоянного нейтралитета. За прошедшие 30 лет Китай и Туркменистан выстраивали тесные, доверительные, взаимовыгодные и равноправные отношения. На ваш взгляд, в каких сферах это сотрудничество продвигается наиболее результативно, способствуя развитию процветанию обеих стран, служа делу мира и взаимопониманию на мировой арене? Мы высоко ценим и никогда не забудем э, поддержку, которую оказал Китай э, в ходе э, становления Туркменистана как независимого государства, уважительное отношение к нашему нейтральному статусу и основному, а на этой базе внешнеполитическому курсу. В свою очередь, Туркменистан всегда четко и недвусмысленно формулирует свои подходы к актуальным для наших китайских партнеров вопросам, в том числе касающимся территориальной э, целостности, единства э, Китайской Народной Республики. Мы э, твердо придерживаемся политики одного Китая, поддерживаем мирное развитие межбереговых связей и мирное объединение Китая. Для Туркменистана Китай не просто великое государство и мощнейший мировой экономический промышленный центр, обширный перспективный рынок. Это надежный и проверенный друг. Наши отношения сегодня носят долгосрочный, стратегический характер. Они прошли э, проверку временем и доказали свою эффективность и являются в настоящее время серьезным фактором стабильности и развития на евразиатском э, пространстве. Нас с Китаем объединяет близость мировоззрения, цели и задачи вопроса о глобальном мире и безопасности. Это позволяет двум странам успешно взаимодействовать на мировой арене в рамках э, крупнейших э, международных организаций, ну, прежде всего в Организации Объединенных Наций. Оказывать друг другу поддержку, координировать политико-дипломатические усилия для э, продвижения и реализации конструктивных решений. Вот такой характер наших отношений отвечает подлинным интересам народов Туркменистана и Китая. Оказывает большое позитивное влияние на развитие процессов, то есть на евразиатском континенте и в мире в целом. Особое внимание повестки э, туркмено-китайского диалога занимает обсуждение ситуации в Центральной Азии. Здесь э, позиция наших стран тоже также совпадает. И Туркменистан и Китайская Народная Республика выступают за создание э, в регионе прочной системы э, безопасности, основанной на многостороннем балансе интересов и приверженности политико-дипломатическим методам решения возникающих проблем. В этих вопросах и Туркменистан, и Китай выступают э, с позиции ответственных э, членов мирового сообщества. У нас немалый э, практический вклад в создание региональных механизмов взаимодействия, оказывая поддержку тем позитивным тенденциям, которые наблюдаются в регионе. Одним из приоритетов сотрудничества Туркменистана и Китайской Народной Республики является топливно-энергетическая сфера, ну, что, конечно, объяснимо. Наши э, государства э, обладают в этом смысле огромным э, потенциалом. Свидетельством этому стало строительство и ввод в эксплуатацию в конце 2009 года стратегического газопровода Туркменистан-Китай. Осуществление этого проекта явилось примером подлинно партнерских отношений, основанных на равноправии, осознании обоюдных э, преимуществ, на масштабном видении перспектив и возможностей, которые открылись с началом работы газопровода. Это и реальное э, практическое воплощение цели обеспечения баланса интересов всех э, участников трубопроводных энергопроектов, и производителей, и транзитеров, и потребителей. Сегодня мы работаем над вопросом увеличения объемов поставок туркменского природного газа э, с учетом возрастающих э, потребностей экономики Китайской Народной Республики, ну и э, возможности ресурсной базы. Туркменистана. В этой связи готовы к предметному обсуждению возможностей э, строительства э, четвертого э, трубопроводного маршрута из Туркменистана в Китай. Плодотворно идет работа и в рамках Туркмено-Китайского комитета по сотрудничеству, на заседании которого в ноябре 2021 года и было подписано пять документов, в том числе и программа сотрудничества между правительством Туркменистана и правительством Китайской Народной Республики сроком на 5 лет с периода 2021 по 2025 год. Вот рассматриваем эту программу как и прочную основу для дальнейшего продвижения вперед. Если же говорить в целом, то у двух государств огромное пространство и перспективы взаимодействия это в политике, экономике, торговле, транспорте, энергетике, инвестициях, в сфере высоких технологий, в культурной и гуманитарной областях. Уважаемый господин президент, позволите мне задавать следующий вопрос. Китай и Туркменистан приступили к реализации масштабных инициатив. Соответственно, «Один пояс, один путь» и возрождение Великого Шелкового пути. Как вы оцениваете эти две стратегии с точки зрения соответствия долгосрочным обоюдным интересам? Наличие объективных взаимных интересов позволяет Туркменистану и Китаю успешно наращивать партнерство в контексте реализации упомянутых стратегий. Обе они призваны дать мощный стимул экономическому развитию Евразии, объединяя огромное пространство от Тихого до Атлантического океана на современных принципах, формируя связанные между собой производственный, технологический циклы и промышленные пояса, содействие решению многих социальных проблем, повышению качества жизни, благосостояния народов. Убежден, что краеугольным камнем нового облика геоэкономики на нашем континенте должна стать и диверсификация сотрудничества. Это объективный процесс, и в нем любые конструктивные идеи, стратегии, инициативы призваны дополнять друг друга на основе сочетаемости интересов и долгосрочных целей. В этом контексте считаю, что концепция возрождения Великого Шелкового пути по своей философии и геоэкономическому смыслу сопрягается и с китайской инициативой «Один пояс, один путь». Уважаемый господин президент, как большие паны для Китая, ахалтекинская лошадь считаются национальным достоянием Туркменистана. В Китае их тоже любят и называют небесными аргамаками. Эти редкие животные прибыли в Китай 2000 лет назад по древней шелковому пути. Как мы знаем, что вы специалист по изучению лошадей, в мае 2014 года вы подарили Китаю ахалтекинскую лошадь, когда с председателем Си Цзиньпином присутствовали на заседании Международной ассоциации ахалтекинского коневодства и церемонии открытия фестиваля коневодческой культуры Китая в Пекине. Как вы считаете, в целях содействия долгосрочному развитию двусторонних отношений, помимо политического и экономического взаимодействия, что нам еще предстоит делать для расширения и углубления обменов в области культуры, образования, науки и техники, спорта и других гуманитарных сферах? Упомянутый вами пример с ахалтекинскими конями является свидетельством того, что Туркменистан и Китай страны с древней и богатой историей. И наши отношения уходят в глубину веков. В этом смысле самое серьезное изучение Осмысление и приложение этого выдающегося наследия к современным реалиям и условиям требует огромной пласты исторических связей народа Туркменистана и Китая. И здесь для ученых, историков двух стран открываются широкие возможности для плодотворной совместной работы. Культурно-гуманитарная сфера является одним из ключевых факторов укрепления дружбы и взаимопонимания между двумя странами. У наших народов существует взаимный интерес к искусству и литературе Туркменистана и Китая. И государство поощряют это, создавая благоприятные условия для широких контактов представителей творческой и научной интеллигенции. С руководством Китайской Народной Республики мы договорились и дальше уделять этому должное внимание. Приоритетом, вектором культурно-гуманитарного сотрудничества Туркменистана и Китая является образовательная сфера. Мы высоко ценим готовность китайских партнеров принимать на обучение наших юношей и девушек, которые осваивают технические и гуманитарные специальности в лучших учебных заведениях Китайской Народной Республики. Будет развиваться и сотрудничество в спорте. Свидетельством тому стало участие представительной китайской делегации на Азиатских играх в Туркменистане в сентябре 2017 года. И предстоящая зимняя Олимпиада также убежден, что даст новые мощные импульсы спортивному сотрудничеству между нашими странами. Одним словом, время работает на нас и на будущее поколение. Потенциал взаимодействия Туркменистана и Китая в гуманитарной сфере объективно востребован в интересах взаимного сближения двух народов и государств. И оно будет иметь всестороннюю государственную поддержку. Уважаемый господин президент, вы даете интервью во время праздника весны, китайского Нового года. Пользуясь возможностью, мы хотели бы попросить вас передать новогодние поздравления китайскому народу. Ну, конечно же, с удовольствием. Поздравляя народ Китая с Новым годом, я от всего сердца желаю ему мира и благополучия, выполнения всех намеченных планов развития, достижения новых, выдающихся результатов развития экономики, социальной сферы, дальнейшего неуклонного повышения уровня благосостояния и качества жизни. Уверен, что мудрая и дальновидная внутренняя и внешняя политика руководства Китайской Народной Республики и принесет в предстоящем году вашей стране новые достижения и победы. Еще раз поздравляю Сиси. Уважаемый господин президент, благодарю вас за интервью. Желаю вам успешного и плодотворного визита в Китай. Спасибо вам большое. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hem-de hut öz adyndan jenap Serjo Mattarella Italiýa Respublikasynyň Prezidenti wezipesine gaýtadan saýlanylmagy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz öz hatynda soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Italiýa Respublikasynyň arasyndaky dürli ugurlar boýunça ýola goýlan hyzmatdaşlygyň netijeliligi, özara bähbitliligi we işjeň häsiýeti bilen tapawutlanýandygyny belläp, bu gatnaşyklary täze derejelere çykarmak üçin zerur işleri bilelikde dowam etmäge taýýardygyny tassyklady. Döwlet Baştutanymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Italiýa Respublikasynyň Prezidentine berk jan saglyk we Italiýanyň halkynyň öňe gitmegine hem-de gülläp ösmegine gönükdirilen ähli işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Şu gün Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasyna agza döwletleriň ulag ministrleriniň Geňeşiniň onlaýn arkaly on birinji mejlisi geçirildi. Oňa gurama agza ýurtlaryň ulag edaralarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Mejlise gatnaşyjylar Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň öňünde durýan wezipeleri barada giňişleýin gürrüň etdiler. Onda 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde ýokary derejede guramaçylykly geçirilen Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň on bäşinji sammitinde gatnaşyjy ýurtlaryň döwlet we hökümet baştutanlarynyň Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň işi boýunça öz garaýyşlaryny beýan edendiklerini hem-de guramanyň sebitleýin hyzmatdaşlygyň ilerledilmegine oňyn täsirini ýetirýän özboluşly geoykdysady ähmiýetiniň bardygy aýratyn bellenip geçildi. Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň işleriniň häzirki ýagdaýy agza döwletleriň Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň çäklerinde söwda-ykdysady gatnaşyklary berkitmek hemem ösdürmek, şeýle-de beýleki meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin netijeli gurallaryň biri bolup durýandygy barada bellenip geçildi. Olaryň içinde agza ýurtlarda maýa goýum hereketleriniň işjeňleşdirilmegi, erkin söwda-ykdysady zolaklarynyň, täze ykdysady ulag-üstaşyr geçelgeleriň döredilmegi, hereket edýän geçelgeleri we multimodal ugurlary işjeňleşdirmek boýunça-da meselelere seredilip geçildi. Mälim bolşy ýaly, 2021-nji ýylyň 26-njy noýabrynda Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýol geçelgesini işjeňleşdirmek boýunça Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň hemem Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş ummany sebitiniň ykdysady hemem durmuş komissiýasynyň utgaşdyrmaklarynda Gazagystan Respublikasynyň Türkmenistanyň we Eýran Yslam Respublikasynyň demir ýol edaralarynyň arasynda Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agza ýurtlarynyň Baştutanlarynyň duşuşygynyň çäklerinde geçirilen Halkara ykdysady forumynda Gazagystan Respublikasynyň, Türkmenistanyň hem Eýran Yslam Respublikasynyň demir ýol edaralarynyň arasynda Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýol geçelgesini işjeňleşdirmek boýunça özara düşünişmek hakynda Ähtnama gol çekilendigi barada aýratyn durlup geçildi. Mejlisiň çäklerinde şeýle hem Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasyna agza döwletleriň ulag ministrleriniň geňeşiniň on birinji duşuşygynyň hasabaty kabul edildi. Mejlisiň ahyrynda Ankara beýannamasy biragyzdan gollandy hemem kabul edildi. Hormatly Prezidentimiziň 31-nji ýanwarda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatynyň barşynda halkymyzyň gadymdan gelýän dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyň ÝUNESKO-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmegi bilen baglylykda aýdan gutlag sözleri hem-de bu ugurda ýakyn geljekde ýerine ýetirmek boýunça beren tabşyryklary ildeşlerimizde bu milli senedimize hem mirasymyza bolan buýsanç duýgusyny döretdi. Bular barada guralýan hoşallyk maslahatlarynda aýratyn belent geçilýär. Şeýle hoşallyk maslahaty paýtagtymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde guraldy. Türkmen dutary parahatçylygyň, hoşniýetliligiň, dost-doganlygyň mukamy diýlip atlandyrylan maslahata Milli Geňeşiň Mejlisiniň Başlygy, Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň Başlygynyň orunbasary, Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym hem-de medeniýet boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň jogapkär sekretary, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, Medeniýet ministrliginiň işgärleri, käbir ýokary okuw mekdepleriniň hem-de habar beriş serişdeleriniň wekilleri, görnükli sungat ussatlary hem-de aýdym-saz toparlary gatnaşdylar. Maslahatyň başynda ýurdumyzyň Baş drama teatrynyň artistleriniň taýýarlan Dutaryň owazy atly edebi-sazly kompozisiýasynyň görkezilmegi dabaranyň şowhunyny has-da artdyrdy. Maslahatda çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň yzygiderli tagallalary netijesinde Birleşen Milletler Guramasy hem-de oň esasy düzümleri, hususan-da, Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym hem-de medeniýet baradaky ýöriteleşdirilen edarasy, Ýunesko bilen gatnaşyklaryň üstünlikli ösdürilýändigini, bu ugurda görülýän çäreleriň halkymyzyň buýsanjyny artdyrýan anyk netijeleri berýändigini bellediler. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyzyň tabşyrmagy boýunça ýurdumyzyň halkara hyzmatdaşlygynyň kadalaşdyryjy hukuk binýadyny giňeltmek maksady bilen, Ýunesko tarapyndan dolandyrylýan halkara hukuk namalaryna Türkmenistanyň goşulmagy bilen bagly meseleleri öwrenmek boýunça-da degişli işleriň alnyp barylýandygyny bellediler. Maslahatda hormatly Arkadagymyzyň başlangyjy esasynda ýola goýlan oňyn hyzmatdaşlygyň netijesinde ýurdumyzyň taryhy-medeni goraghanalarynyň birnäçesiniň Ýunesko-nyň Bütindünýä mirasynyň sanawyna girizilendigi hem bellenildi. Çykyşlarda Türkmenistanyň Ýunesko bilen gatnaşyklarynyň Bitarap döwletimiziň daşary syýasatynda aýratyn orny eýeleýändigi bellenildi. Gadymy Merw hem-de Köneürgenç döwlet taryhy-medeni goraghanalary, Köne hem-de Täze Nusaý galalary, Görogly dessançylyk sungaty, milli küştdepdi aýdym we tans dessury, şeýle-de türkmen halyçylyk sungaty ýaly medeni gymmatlyklarymyzyň Ýunesko-nyň sanawyna girizilmegem muny doly tassyklaýar. Maslahatda döwlet Baştutanymyzyň türkmen topragynyň gadymy döwletlerden bäri senetçiligiň, ussaçylygyň we sungatyň mekany bolup gelýändigi, halkymyzyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak hem-de bagşylyk sungatynyňam medeni mirasymyzda mynasyp orun alandygy, şeýle-de dutaryň müňýyllyklaryň dowamynda türkmeniň durmuşynyň aýrylmaz bölegine, ruhy syrdaşyna öwrülendigi barada aýdan sözleriniň örän täsirli hem-de mazmunly bolandygy aýratyn bellenip geçildi. Çykyş edenler bular barada aýratyn bellemek bilen, hormatly Arkadagymyzy bu uly daşary syýasy ýeňşi bilen tüýs ýürekden gutlap, milli Liderimize alkyş hem-de hoşallyk sözlerini guwanç bilen beýan etdiler hem-de halkymyzyň özboluşly medeni mirasyny gorap saklamak, köpeltmek we dünýäde giňden wagyz etmek ugrunda alnyp barylýan giň gerimli işlerinde täze üstünlikleri arzuw etdiler. Şeýle-de çykyşlarda mähriban Arkadagymyzyň ahalteke atlaryny seýislemek sungatyny, türkmen alabaý itlerini köpeltmegiň milli aýratynlyklaryny hem-de türkmeniň keşdeçilik sungatyny ÝUNESKO-nyň sanawyna girizmek boýunça işleri dowam etmek barada beren görkezmelerine üns çekildi. Munuň özi bu abraýly gurama bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň barha çuňlaşdyrylýandygyny aňladýar. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň yhlasly aladalary bilen türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň şöhratyny has-da belende galdyrmak hem-de dünýä ýaýmak ugrunda amala aşyrylýan hem-de häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işler hem-de öňde duran wezipeler barada-da durlup geçildi. Şunuň bilen baglylykda çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň amala aşyrýan hem-de durmuşa geçirýän beýik işleriniň taryhy özgertmeleriniň nusgalyk mekdepdigini belläp, milli gymmatlyklarymyzy sarpalamaga, öwrenmäge, aýap saklamaga, geljek nesillere ýetirmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin Arkadag Prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň dowamynda milli saz gurallarymyzyň hoş owazy arkaly ýerine ýetirilen aýdymdyr sazlar hem-de döredijilik tans toparlarynyň çykyşlary ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilen dutar ýasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak hem-de bagşylyk sungatynyň dabaralanmasy bolup ýaňlandy. Çünki hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, türkmen dutarynyň şirin owazy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň hem-de Bitaraplygymyzyň, parahatçylyk söýüjiligiň, hoşniýetli hyzmatdaşlygyň hem-de dost-doganlygyňam belent mukamy bolup ýaňlanýar. Ol bolsa biziň öňdengörüjilikli, adyl we ynsanperwer içeri we daşary syýasatymyzyň özenini düzýär. Türkmen dutary, parahatçylygyň, hoşniýetligiň, dost-doganlygyň mukamy atly maslahatyň ahyrynda oňa gatnaşanlar hormatly Prezidentimiziň adyna biragyzdan ýüzlenme kabul etdiler. Türkmen döwlet medeniýet institutynda Bilim hem-de Medeniýet ministrlikleriniň, Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň ÝUNESKO-nyň işleri baradaky milli toparynyň sekretariatynyň bilelikde guramaklarynda Hormatly Prezidentimiziň millilikden gözbaş alýan syýasaty, bagtyýar ýaşlaryň geljeginiň kepili atly dabaraly maslahat geçirildi. Maslahata gatnaşyjylar gadymdan gelýän milli däp-dessurlarymyzyň aýratynlyklary, milli ýörelgelerimiziň ýaşlary terbiýelemekdäki tutýan orny dogrusynda hem-de Gahryman Arkadagymyzyň tagalasy bilen dünýä medeniýetine özüniň mynasyp goşantlaryny goşmaklygy dowam edýän halkymyzyň baý maddy we ruhy gorunyň barlygyna biziň her birimiz buýsanmaga haklydyrys diýip buýsançly söhbet etdiler. Dabarada türkmen milli gymmatlyklaryny, ajaýyp medeniýetini, aýdym-saz sungatyny, gadymy däp-dessurlaryny geljekki nesillerimize ýetirmekde hem-de giňden ýaýmakda nusgalyk işleri durmuşa geçirýän Arkadag Prezidentimize alkyş hem hoşallyk sözleri aýdyldy. Arkadag Prezidentimiziň milli medeniýetimizi ösdürmek, milli gymmatlyklarymyzy dünýä ýaýmak barada edýän taýsyz tagallalary netijesinde, halkymyzyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyň ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmegi mynasybetli Ahal, Balkan, Daşoguz, Lebap, Mary welaýatlaryndaky Türkmeniň ak öýi binalarynda welaýatlaryň bagşy-sazandalarynyň gatnaşmaklarynda aýdym-sazly dabaraly çäreler geçirildi. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň her bir gününiň toý-dabaralara beslenýän pursatlarynda gelip gowşan bu şatlykly hoş habar ähli halkymyzyň, şol sanda bagşy-sazandalaryň mähriban Arkadagymyza bolan söýgi-sarpalaryny, milli medeniýetimize we sungatymyza bolan buýsançlaryny hasam belende göterdi. Ýurdumyzyň Görogly şadessany, küştdepdi we halyçylyk sungaty ýaly milli gymmatlyklar bilen bir hatarda, dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyň ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmegi welaýatlaryň bagşy-sazandalarynyň ylhamyny hasam joşduryp, olaň kalbynda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galdyrdy. Welaýat häkimlikleriniň, medeniýet müdirlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklarynda Türkmeniň ak öýi binalarynda Dutaryň owazy, ynsan göwünleriniň ýazy diýen at bilen geçirilen aýdym-sazly dabaralaram bu şatlykly waka bagyşlandy. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyň. ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmegi mynasybetli guralan aýdym-sazly dabaralarda welaýatlaryň belli bagşy-sazandalary, birleşen dutarçylar toparlary, etraplaryň bagşylar öýleriniň bagşylary, Çagalar sungat mekdepleriniň ýaş bagşylary çykyş etdiler. Türkmeniň millilik ruhuna ýugrulan döwrebap binalarynyň milli gymmatlyklarymyz dürli öwüşginler bilen bezelen sahnalarynda welaýatlaryň ussat bagşy-sazandalarynyň ýerine ýetirmeklerinde häzirki zaman hem-de nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerine döredilen halk aýdymlary belent heňde ýaňlandy. Ýaňlanan şirin owazlarda, bagşylaryň ussatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymlarynda mähriban Arkadagymyzyň milli medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmekde amala aşyrýan beýik işleri, halkymyzyň milli aýdym-sazlarymyza goýýan belent sarpasy Halkyň Arkadagly zamanasy ýyly giňden wasp edildi. Türkmen halk dessanlaryndan parçalar, nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerine ýazylan halk aýdymlarymyz hem-de Gahryman Arkadagymyzy, ajaýyp döwrümizi wasp edýän aýdym-sazlar biri-birinden joşgunly ýaňlandy. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda şahandaz türkmen halkyna gelip gowşan bu şatlykly hoş habar ildeşlerimizde milli sungatymyza bolan egsilmejek buýsanç döretdi. Joşgunly ýaňlanan dutaryň şirin owazy baýramçylyk dabaralarynyň täsirini artdyrdy. Bu şatlykly waka türkmen toý-baýramlarynyň bezegi bolan dutarçy bagşylaryň döredijilikli zähmet çekmegine, ussat dutarçy ussalaryň gaýratly zähmet çekmegine itergi berdi. Dabaralara gatnaşanlar öz ýerine ýetiren joşgunly çykyşlarynda Arkadag Prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Dabaralaryň geçirilýän ýerinde gurnalan giň göwrümli, baý mazmunly sergiler ýygnananlarda uly täsir galdyrdy. Ýurdumyzyň halk aýdym-saz sungatynyň köpugurly dünýäsini ösdürmäge bagyşlanan bu sergilerde suratkeşleň, zergärleň, senetçileň döreden eserleri, şeýle hem saz gurallary, kitaplar, fotosuratlar görkezildi. Arkadag Prezidentimiziň milli medeniýetimiz we sungatymyz baradaky eserlerine aýratyn orun berildi. Sergilerde görkezilen gymmatlyklar meşhur halk sazandalarynyň, türkmen halk sazyny wagyz edijileriň döredijiligi barada gürrüň berýär. Bagşy-sazandalaryň we dutar ýasamak sungatyny görkezen ussatlaryň çykyşlary halypa-şägirtlik däpleriniň mynasyp dowam etdirilýändiginiň aýdyň beýany boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisini geçirmeklige görülýän taýýarlyk, onda serediljek meseleleriň il-ýurt bähbidine gönükdirilendigini wagyz etmeklige bagyşlanan maslahatlara häzirki günlerde giň gerim berilýär. Olarda Watanymyzyň beýik üstünlikleriniň, Diýarymyzyň ykdysady kuwwatyny hasam pugtalandyrmaga, halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen özgertmeleriň ähmiýeti düşündirilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalarynyň gatnaşmaklarynda ýurdumyzyň welaýatlarynda, Aşgabat şäherinde Halk Maslahatynyň mejlisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça ýerli wekilçilikli häkimiýet we öz-özüňi dolandyryş edaralary bilen bilelikde işler alnyp barylýar. Olarda Halk Maslahatynyň mejlisiniň Döwletimiziň syýasy-jemgyýetçilik durmuşynda tutýan orny, ýurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly barada, şeýle-de şu ýyl Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň kabul edilmegine 30 ýyl dolmagy bilen baglanyşykly Esasy Kanunymyzyň many-mazmunyny we kadalaryny, esasanam, adam hukuklaryny hem-de azatlyklaryny goramak babatda alnyp barylýan işleri halk köpçüligine giňden wagyz etmek boýunça çäreler toplumy durmuşa geçirilýär. Bu işlere ýurdumyzyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik birleşikleri hem-de Il sylagly adamlar işjeň gatnaşýarlar. Döwlet adam üçindir diýen syýasaty alyp barýan berkarar döwletimizde döwlet Baştutanymyzyň parasatly baştutanlygynda durmuşa geçirilýän işler, ýurdumyzy ösdürmegiň täze maksatnamalary adamynyň hal-ýagdaýyny we ýaşaýyş-durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmaga ýardam eder. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda ikinji fewralda sagat ýigrimiden üçünji fewrala sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 2-7 gradus, gündizine 14-19 gradus, kenarýaka etraplarynda 8-13 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine noldan bäş gradusa çenli, gündizine on üç-on sekiz gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir gradus sowukdan dört gradusa çenli maýyl, gündizine on iki-on ýedi gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine iki gradus sowukdan üç gradusa çenli maýyl, gündizine on-on bäş gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört gradus sowukdan bir gradusa çenli maýyl, gündizine alty-on bir gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan tizligi sekuntda 9-11 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir-üç gradus, gündizine on dört-on alty gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça fewral aýynyň üçüne magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş paslynda günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6% artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläýjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen, agyz-burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäris. Howpsuz bolan iki metr araçägi berjaý etmek, elleri arassa saklamak zerurdyr. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere ösenýär. Ähli ösüşleriň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler!